Yaşay sayın öňündäki köpegüşkünli oğudan bedegler bilen bedelen meydansa, arkadag şäheriniň we oň idaralarynyň ýollaşçylary, il tyýlagly ýaşullar, gümüştaşly eneler, şäheriň köp sanly ýaşaýjylary, mehmanlary hemde jemgyçilik guramalarynyň we köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň wekilleri ýygnandylar. Arkadag şäheriniň medeniýet we sunut işgärleri öýleriniň joşgyny aýdym çykyşlary bilen täze jaýlara göçüp gelýän maşgalalar şatlyk şowkunlaryny belende götürdüler. Davrada edilen çıkışlarda yurdumuzda Türkmen halkına mahsus insanperwer ýörelgeleriň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede ösdirilmegine, döwlet derejesine ähmiýet berilýändigini taýdy. Muň öýdi hormatly prezidentimiň başçylygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň asly ýörelgeleri esasy guraýdynýandygynyň aýdyň suwutnamasdyr. Yaşay şaýlaryna zerur bolan ähli amatlyklaryň döredilendigini belläp, dabara gatnaşanlar muň şeýni hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza hemde Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza tüý sürekden çykýan alkyş töllerini beýan etdiler. Dabaraň esasy purzady gelip ýetende täze jaýlaryň üýelerini açarlar, dawaral ýagdaýda gowşurly. Täze üýüň açarlaryna eýe bolan bagtyar raýatlar Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününiň toýlanýan günlerini öýlerini şeýle bagtyar durmuşy peşkeş edenlikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler hemde janlarynyň sagy ömürleriniň uzak alyp barýan uly we jogapkärli döwlet işleriniň hemişe rowaç bolmagyny arzu etdiler. Halkymyzyň ruhuny belende götüren bayramçylyk şäherleri, ýatda galyjy wakalary we täsirli pursatlara baý boldy. Sunudy saatlaryň çykyşlary bu ýerde guralan şähere özöňçli bayramçylyk öwüşgünni saýdy. Dutarçylar toparynyň ýerine ýetiren çykyşlaryň özöňçlygyna olaň barha kämilleşýändigi aýdym görünip, dabara gatnaşçylarda uly täsirler galyrdy. Dabaraň dowamyna milli däpde surlarymyz giňden ýaýwanlandyry. Bu pursatlar halkymyzyň nesilden nesile geçip gelýän özöňçli däpde suruny çöklendirdi. Şeýle milli ýörelgeler bolsa, häzirki döwürde munasyp dowam etdirilýär. Nesilden arasyndaky ruhy baglanşygyny üçin etýän bu däplerde çağıjyga bagtly ykbal, berk jan saglyk we ähli gowluklar arzu edilýär. Halkymyz özüniň durmuş edim gylymlaryny, urp adatlaryny asyrlaryň jümmüşinden geçirip biziň şu günlerimizde ýetiripdirler. Däpde surlar geçmişi şu güni ertiri elçe kymmatlyklardyr. Şoň üçin hem däpde surlarymyzy, urp adatlarymyzy, edep hadalarymyzy biziň her birimiz içgin öwrenip, olary pederlerimiziň galyran öwüt ünnegleriniň üstü bilen ýaş neslin aňyna ornaşdyrmak üçin terbiýeçilik usullarynyň ähli görnüşlerinden peýdalanmalylar. Soňra milli libatlyk ýyllar dabara gatnaşýanlara dürli nadamatlary hemde toý pişmelerini hödürlediler. Davran çayaklaryna gatnaşylar ýaşy çaýyň öýlerine döredilen amatly şertler bilen tanışdylar. Şolaň gurulşygyna we inzamlaşdyrylyşyna, bedeg işlerine iň häzirki zaman usullaky çözgütler ulanly. Täze jaýlarda otoglarynyň ýerleşdirilişi gowlandyrylan we Türkmen halkynyň milli ruhuna kybap gelýän derejede inzamlaşdyrylan aşganalar, çağalara niýetlenen we beýleki otoglaryň mümkinçilikleri häzirki zaman görkezjilerine dolu gabat gelýär. Bu bolsa häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň başyny başlan asylly işleriniň arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly ýollaşçylygyna, üstünlikli durmuşa geçirilmek netijesinde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygyderli ýokarlanýandygyna şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň bitaraplyk derejesine esaslanýan parahatçylyk söýjülikli siýasatyna, halkymyzyň durmuş üçinçiliginiň ýygyderli gowlandyrmak bilen baglanşykly meselelere mühim ornuň degişlidigini bellemek gerek. Öýlerde döredilen şertler bilen tanışan dabara gatnaşylar häzirki zaman jaýlarynyň otoglarynyň ýerleşdirilişine we inzamlaşdyrylyşyna ýokary baha berdiler. Täze jaýlara göçüp gelen bagtyar maşgalalar aýdylýan hoşniýetli arzuwlar üçin öz hoşallyklaryny bildirdiler. Muň öýdi ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaň guramaçylyk derejesini toplumlaryň esasy çemilleşilýändiginiň nowatdaky beýanyna urly. Mehmanlar öýelerini utlap, olara täze jaýlarda uzak ýyllaň dowamyna bagtly durmuşda ýaşamaklaryny arzu etdiler. Şeýlelikde gahrman arkadamy tarapyndan başlanan
Hormatly prezidentimiz tarapyndan durmuşa geçirmek üstünlükle dowam etýän döwrüwap özgörtmelerin ajaýyp miwesi bolan bu täze ýaşaýyş şaýlar olara göçüp gelen bagtyýary maşgalalar üçin Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň ýetip gelen bayramçylyk synasy münasibetli ajaýyp toý sowgady boldy. Hemde türkmen halkynyň milli lideri. Gahrman arkadagymyzyň döwlet adam üçindir. Hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgeleriniň durmuşda amal bolýanlygynyň nowatdaky subutnamasyny görli.